Köp gezenmi ýa köp okan? Bir bar eken, bir ýok eken. Gadym zamanlarda bir tokaý bar eken. Günlerde bir gün tokaýda ýaşaýan bütin haýwanlar bir ýere jemlenipdirler. Olaryň üýşmeginiň esasy sebäbi bir çözülmeýän meseläni çözmekdi. Her dürli haýwanlar gelip öz pikirlerini beýan edipdir. Emma haýwanlar belli bir netijä gelip bilmändirler. Käbirleri Ýok, munuň ýaly däl-de şunuň ýaly diýse, beýlekiler Onuň ýaly bolan bolsady, munuň ýaly bolmazdy diýipdirler. Bu mesele köp gezen bilermi ýa köp okaýan? Sowalyň jogabyny tapmakdy. Bu ülkedäki haýwanlar köp okaýardylar. Döwrüň iň uly kitaphanalary hem bu ýerde ýerleşýär eken. Haýwanlar köp okaýandyklary üçin hemme zady bilýändirin öýdýär ekenler. Bu meseläni öz aralarynda dawa etmäge başlanlarynda towşan olara, Hemmäňiz ýalňyşýaňyz, bilýäňiz, men kitaphanadaky bütin kitaplary okapdym. Köp gezip bolsa wagtyňy ýitirýäň. Kitap okamazlyk bolsa ýaltalykdyr. Näçe okadygymça meniň zehinim ýitelýär. Öýden hemişe iki setir bolsa-da bir zatlar okap çykýaryn. Men okanlarymdan ugur alyp şeýle netijä geldim, elbetde köp okan köp biler. Adam gezip näme öwrensin? Belka bolsa şeýle diýipdir, Halypa towşany hormatlap meniň hem bir zat belläsim gelýär. Köp okan şol bir wagtda gowy hasaplamagy hem öwrener. Munuň ýaly zatlary hiç haçan gezip öwrenip bolmaýar. Şonuň üçin köp kitap okamaly. Kitap. Garga bolsa şeýle diýipdir, Bu sowalyň dogrusyny men aýdaýyn diňläň. Meniň atam gargalaryň arasynda iň köp bilýändi. Onuň köp bilmeginiň sebäbi okan kitaplardy diýipdir. Syçan bolsa, Biraz taýypyl ediň, dostlar, alada eder ýaly bu ýerde näme bar? Biziň ýerasty kitaphanamyzda köp gezeniň hem köp bileniňi ýazylýar. Geliň muny köp gezenden hem sorap göreliň, belki köp gezenden gowy zatlar eşderis. Bu sözlerden soňra serçe düýäniň ýanyna baryp şeýle diýipdir, Ahow, düýe gardaş, biziň çözüp bilmeýän bir meselämiz bar. Rugsat berseňiz sizden maslahat sorajak. Biz köp gezen köp bilermi ýa-da köp okan diýen sowalyň jogabyny bilmekçi bolýarys. Düýe, Bolýar. Öňüme düş-de, meni dostlaryň ýanyna alyp git. Ertire çenli wagt köp. Hem-de köp wagtdan bäri hiç kim bilen gürrüňem etmändim. Söhbet bolanymdan soň ýatyp dynjym alaryn, diýip jogap beripdir. Şeýdip düýe bilen serçe beýleki haýwanlaryň ýanyna gelipdir. Düýe gezen ýerlerini gürrüň bermäge başlapdyr. Kirpi bolsa onuň aýdanlaryny okan kitaplaryndan tapmaga synanyşypdyr. Emma başarmandyr. Düýäniň düşündirýän zatlaryndan kitapda bolmaýanlar hem bar eken. Ahyr haýwanlar şeýle netijä gelipdirler, Köp okan köp biler, emma gezen kişi hem gözleri bilen görüp öwrenýär. Netijede hem köp okamaly hem-de köp gezmeli eken.